Hemejäne salam ben Altın. Habarsızgan mı gepleşiňmidi? Bu 83-nji bölümüne hoş geldiňiz. Dostlar, geçenki bölüm harladyňyzmy? Gül bilen bineje alyp baran bölümmü? Gül bilen ýene de bineje alyp barmagy isleýän bolsaňyz şu bölümiň like'y 1000'a ýetsek Gül ýene geljek diýe. Oyun mukaddeýdim bolan Jeytnur ýene toýetde. Dostlar, siz gözüňizi gyrpmaň, Jeytnuryň toýundan eksklusif videolary görkejeksiniz. Ýene bir hakykatdan hem eksklusif bettäzelik türkmeniň gerçek ogly Döwletjan Ýagşymyradowyň mart aýynyň onuňa täze görüşi bellenli. Garşydaşy ente gol çekene gol çekdi hökman siz bilen paýlaşyr. Onu näme? Klip täzeliklerine başlaýar. Tomsy Çaykan iki kişi bilen. Olar kim? Tesirlerde ýazyn garaşýan. Tomsy haýsaýdymçylar çaýkady. Ýazdyňyzmy? Size kimi ýazdyňyz bilemok, ýöne Tomsy Çaykan aýtymçylar Madnazarow bilen Serwet Woklyjyba bary biderek. Bu aydymyň stili düýbünden üýtgeşik. Barjedeyim sana ömrümi, bar biderek ýaly, sen ýanymda bolmasaň, bar biderek ýaly, elimden tutmasaň. Ýene bir fit täzelik Esbiter bilen täze ýüzden töwerek gep. doğru gep. Indiki täze klip Santa Maria aýda ýözdüň. Santa Maria, это не ностальгия. Oh mamma mia, она как амнезия. Santa Maria, это не ностальгия. Oh mamma mia. Celil'in jigsi Didar Nurberdiyev'den täze klip ýatladym. Yalan hatlan bir okudum. Anlatana yine turup yatladım. Uşman ettiğim geçtiğini sonladım. Yalan hatlan bir okudum. Dostlar, endi gelýär Halkaydym Time. 3 hepde bäri Easy ne Batur Muhammed täzelik hödürleýär. Ah yarım. Dostlar, sizin dikkatyňizde İstanbul'u toy etmek isleýäniňiz bar bolsa, toya degişli ähli zat, toy bezegleri, maşin bezegleri, ähli naharlar, tanslar, hem aklyňyza gelen hemme zaty siz üçin edip berjek Maral Mellini maslar sizin hyzmatyňyzda. Dostlar, endi gelýär Jeytnuryň toýuna. Köp kişini gyzyklandyrýan sorawlaryň biri Jeytnur täzeden öýlenimi? Hawa ýene bir toy etdi, ýöne täzeden öýlenmedi. Gelin görelim. Химия, салам достор, гомуяндайлар, так как видите меня, не классика, да, как положено, красавчик. Bugün men yine как положено Zakistan geçen. Yine demeyin aslında, birinci gezek Zakistan geçen. Geçen toydumda Zakistan geçmendim. Bu gezek şu toyun Zakistan geçen. Esasında resmileştirilen ve karar bölümümüzün bahtiyarlık durumunun bahtiyar yaşları. Şunun kırılmışında iyi bir bahtiyarlık şart. Bahtı ol bro. Bu Instagram yazacak da. Rozek diýermi, Jeytnur diýermi, Rozmurat diýip dolan isteýdim. Näme diýsem hakyň bar ha? Hakyň bar diýermi? Elbetde. Bırak diýermi? Sağ ol.
Yer basıp görsem adam yine ata yanlışı yaman bilse farkım rızkı bilir Barı Batırcan canlı sağ olun. Sıvıtın yakal Bilsen yüreği kırmalda Bugün sizni cüda sağlıkım Aytino Adaçı da kıyam istiyor jaga Aytino dostum durmuştu in olay yanlışlık koyup bir yaşa şu yanlışlık bolmasın Allah'cağım nikahını bir korsun vaktlıca onu boşanacağım inşallah çağcıklama soyunla şu yani dosyalarını birlikte uyuşmak oturmak neticesi Gazi, geçin. Kalmadıyım oyun, geçinler vardı. Dinleyin baktı, senin baktı. O geçmek yolunla, geçinler vardı. Dinleyin baktı, senin baktı. Bu şarjına söküt cumay filan başlayatlıydım. Bu aydım gennancılarda hit bolacak aydımlan biri. Koşan bugün saylan yarına Baklı bolaylar kızım Dolsun çağılar gül kucağına Bolun Azize Vokal Azerbaycan diline papuri hödürläpdir. Hayatın çok çatınanları var, yolunun eniş yoxuşları var, soyulu boranları qarı var, her kışın sonda bir baharı var. Luera Dəldədi bilen aydan aydımını paylaşıptır. Sen giden son. Eniki täzeligimiz hip-hop dünyasının Davut Akıl Sapak. Yeka çektim ben yolu, hareket ediyordum ben solo. Oradan daşmadımdan dolu olur. Azat ses täzelik hödürläpdir. Ya, Azat näme üçindir geçen yıl kıyalı aktif däl. Yüreğime yaz bolup gelin şirin zat bolup gelsen aferim. Kaygı kamı sil bolup silsen koni şir bolup sersen gel. Yine bir täze aydım Hemra Recep'ten Azat berme. Doğruyum diyen ne üçün katı veriyen Adar verme sen yarey Menin hem yarım var ey Adar verme sen yarey Bolle de bilgarey Instagram täzeliklerine şat öwüz bilen başlaýar. Lavizgan aydymyna cover hödürläpdir, gowulypdyr.
Instagram täzeliklerine yeni bir täzelik Arstuza eýýämden täze şow konuny getirdi. En gowra şarjyklarymyzyň biri Köneri ýatla şarjymyza Garly Orazow beýtme ýarym beýtme. Dostlar, şaýdym çeni gepleşigimizde mihman edelimi, hökman tesirlerde belläliň. Yeni bir Könler ýatlaly merhum Kakıgeli we Toýly Nuraliýewler ýeňe. Ýaşlygym gucak açan mahaly, guş kimin göwnüm üçün mahaly. Men aşyk bolup gözel bir güle teyip düşüpdüm dile onu gora bilen. Haladım onu yürek tenimden, gavanyp ony men özdeňimden. Akşedip gidip men Eniýeňäs tesirleri okama şarjymyza ilkinji tesir ýazyp baýrak gazanan dostumuz Güljahan Jumahanowa 75-76. Salam media tama. Hemmejaňyza salam, bize Instagram sahypamyzdan ýazyp bilersiňiz. Eniýeňäs indiki tesirimize Serdar Anaýew 196. Salam media tama işgärleri tugalama gül gözüň aýdyň hemmejaňyza üstünlük kazandan salam. Bizem size ulakan salam yollaýar. Yeni bir tesirimiz Almas Tanrıberdiz 6445. Media tama size soçdan salam, gaty gow gepleşik tugalama marade diňe öňe işiňizde üstünlük arzu etýän. Gepleşi üçin gepleşi arpaýanlar üçin, gepleşi ýadga geçirýänler üçin köp sag bolun. Bizem bütün kollektiwimiziň adyndan size köp salam yollaýar. Bizi görýäniňiz üçin köp minnetdar. Yeni bir tesirimiz Baka Media Show 2 alparjy gowantdyr. Ýa-ni aýdyp geçişim ýaly şu bölümiň like'y 1000-den geçse ýene gülgidimiz geler. Yeni bir tesirimiz Kuwat Döwlet Muradow 859. Gülgidimiz geldi, hoş geldin. Altınam nomer 1. Gepleşiňizi sypdyrman görýän media tama ýa-da işiňizi üstünlük köp minnetdar. Eniýeňäs soňky tesirimize Arslana 45-31 altynny dawolnaýa ağlajak bolupdyr. Menem bölümü gördüm ýöne gülüň gelenden däl, o hepde men birazjyk okulamda aladalam kendi şondan bolup biler, başga ýana çekmem. Dostlar, bu bölüm gyzykly bolýar. Ýene bir ýatladyň gül bilen Bilal barmamy isleýän bolsaňyz, bu bölümiň like'y 1000-a ýetmeli. Ona näme dostlar, indiki bölümde görüşýänçe özüňize gowja serediň. Hoş, sag bolun. Gül bilen ýene de bileç arp barmamy isleýän bolsaňyz, şu bölümiň görülmesimi? Şu bölüm 1000 like'y. Yine bileci alıp barmağımızı isteseňiz şu bölümün Olar kim? Özümden diýdim. Durdum. Yazdınız mı diye? Şu yerde yazdınız mı diye? Tomasy hayda Haysi. Yazdınız mı? Bu. Tomasy haydaýmyşlar çaýkaly. Du, garaş. Yazdınız mı? Dur yine. Sonucu ay izin. Yazdınız mı? Tomasy haydaýmyşlar çaýkaly.
kameraga qarap durur. Yazdınız mı? Gepleşen şu bilen gepleş. Fikret adam bu da. Tamam. Tushundirishlar. Thomas'ı. Ay ölerim kendi yaşın. Kuleci var bar biderek. Tamam, şu an izin aydık gidiver. Tamam. Aydı madiyatdan çıksa aydı madiyatda oturma. Primo izin alıp git durmadan. Telefon alıcı aşağı. Ay da özün. Şu tardan koyay, klim ve kamera arkasından. Ay da özün. Cenin cinsiyden bakın. En boş açına gayip film aşağı. Bolum değil mi ana? Papuri hödürleptir. Papuri ne mi? Qitqaca zat değil mi? Değerli. Luvera, değerli bilir. Değerli. Değerli. Şeyini yazıp dur Değerli. Gayip anar vermeyim ama ha şu. Gan da göne diyem değil mi? Gan ne mi? Geçen suyu. Boş uşlar. Geçti, suyu gitti. Ama sen zaten Angriskay, love is gone. Kavur edittim, go oluptu. Medya tamaşıda soçdan salam. Yöne çırağımız öçen için idin devam edip bilemiz yok. Şu elektrik faturalarını bir ödeseniz diyenle artık gayret edin. Gayret edip bir patpisat edin, like koyun, bizden bir köprek pul kazanıp bir elektriğimiz bir ödeyle gayret edin. İnni ayttıray da bir tezden. Yine aydayın mı? 50'ye de ayttı mı? 50 gedik. Eğer böyle katıqdık olur çünkü altın tüpen yar ya. Keep on numara.